Käte öwliýalary ziyaret edin. Olar taryhydyr düýnüň geçmişiň. Agrasdygy gaplardana kalbyňy ýada düşer ähli bilen gitmişiň. Öwliýa bir gudratdyr, mukaddes ýerdir. Ýadymdan çykardar dawany şeri. Farky ýok, kim bolsaň boluber mundan. Ýüregiň çemmäňe barmaly ýeri. Käte öwliýalary ziyaret edin. Gözüň düşer diň duşlaryň gowuruna. Entep birliňi edersiň şükür. Baran wagtyň merhumlaň huzuruna göz ýetirsiň. Özüňden has keçilen bimahal açanyň ýetenligine senden has edermen, has gaýratly baý keçilen bir gysym gum bolup ýatanlygyna käte öwliýalary ziyaret edin. O ýüregiňiz umman deýin giňesin. Ya birinden galan bolsa göwnüňiz aýrar kalbyň törüni näp giňesin. Gursoňyz dolýurdy ýagşy niýetden. Täliňden aýdarsyň, gelersiň towa, daraç külbäňem giýen ýallar, öňsüzman ýörseňem ullukan owa. Gerçi öwliýalary ziyaret edin. Derdi belalardan saplanar ýaly. Duýarsyň özüň şeýle bir ýeňil agyr jinayatdan aklanan ýaly. Derdiň ýeňler, diňe peýda taparsyň. Sag bolsaňam, bolsaňam nä keselli. Bakaňdan pederleriň ruhy saňa kuwa. Hassa verer teselli. Göwnüňiz giňärde nurlanar ýüzler. Döküler, etekdäki daşyňyz, kalbyňyz kamysdek päklenir hemem. Aklyňyz durlanar guzar ýaşyňyz. Käte öwliýalara ziyaret edin.